Все нормально. Все есть. Все ништяк. Спасибо. Так, вот здесь что-то забыл я. Что забыл? И вот этот. Здесь тоже звук уберу. И все. Salam aleýkum hemmäňize. Salam aleýkum hormatly izleýjiler. Hawa. Извиняюсь, futbolka. Şu gün самый, самый э, такой интересный и важный bir efirleriň biri bolady. Hawa, paýlaşyňlar. Paýlaşyňlar glawnoe. Hawa. Kança köp adam, kança köp adam görse, şonça ýahşy bolady. Hawa. Hormatly diňleýjiler, bu gün meniň temam Aleýkim salam, zdravstvuyte. Bu gün meniň temam Merjan Babajanowa. Это та женщина, которая э, aktiwistlere nelesny sözleri aýdan. Hawa. Давай, вот с этого не начнем. Haýyrly ýaýynlar. Спасибо. Hoş geldiňizler, kстати. Garaňlar. Merjan Babajanowa kandy tanalady? Э, Master Chef'da Master Chef'da türkmen realno türkmen baýdagyny göterip Babahanowa türkmen baýdagyny göterip kiptinde gerbi bilen owa bizleriň Türkmenistany predstavlýat etdi. Dostojno wystupila? Da dostojno. Еще ýene bir ýemek programynda тоже gatnaşdy. Dostojno wystupila? Da, dostojno wystupila. No. I şu günki günler no-da oturmaly. Şu günki günler adamlaryň adamlary вот реально да это это помощь men не отрицаю да у каждого свое мнение да Merjan Merjan da Merjan apamyz adamlara kömek edip oturan da adamlara kömek emez ene şu kömek jaýlydy adamlary как бы eýe çykan tegededi реально это этого никто не делает за это men благодарю эту женщину да но но bar последний meniň wideom janly ýaýynym перед последний или последний я не помню уже да про перед последний вроде бы hawa перед последний wideomda janly ýaýynym meniň был посвящен Murat zooparkdan gaçan Murada Murat Bürgüde и men şo ýanda озвучил то что эта женщина eger-de müňläp bilen bolsa значит hawa auditoriýasy bar и много человек ее уважают за то что она э, именно ölenleri mezarlyklara gidip hawa sadakalary berip da muny hiç kim hak bu hakky ýigidi öldürdidi ama hawa zadyny hakkyny ýemedidiler men соглашусь полностью опять-таки но bar но bar теперь смотрите men э, до последнего да верил то что э, adamçylygy bar men не защищаю не защищал да и şondaýam да именно когда про нее говорил она взрослая женщина men pikirimçe özüni özi защищать edip biledi да men просто высказал свое мнение свою позицию ama öten agşam efir açdy прямой эфир и şo ýanda 500'e ýakyn adam oturan şo ýanda aýdan zady men процитирую да то что она сказала тама это э, вообще. Onaka adamlara men ne я не думал то что она такая не знаю men даже sözem tapyp bilemok-da. Не хочу ее как-то amma garaňlar как она цитирует да вот эти слова. Когда Murat bilen Murat Bürgüt bilen bularyň kipişi boldy owa. Murat muňa aýtdy sen aktiwist dedi. Bular aktiwist dedi. Bular dedi owa Watana garşy dedi, ýene nime dedi. Потому что özge pikirli müňlerçe adam topla bilen adam srazu hökmede это как бы strah dörededi. Meselem, a Merjanyň şo günki efirinde, Merjan apamyzyň şo günki efirinde müňlerçe adam oturdy. Müňlerçe adam oturdy. Beş ýüzlerçe, müňlerçe adam oturdy. Her kim öz derdini aýtdy. Teper hawa, a bu Murat Bürgüt это ýalaka. Hökmediň bir uzantysy, Türkmenistan hökmediniň bir uzantysy. Dogrumy? Teper смотрите. Bu muňa aýtdy, sen aktiwist dedi. Merjen rovno 2 günden soňmy, ertesi gün, ertesi 2 günden soň efir açdy. I bilesem nime dedi? Цитирую aýdan sözüni. Murat aga dedi, maňa jelep dese, künti dese, ýa ogry dese, nime dese desin dedi. No maňa aktiwist demesin dedi. Maňa aktiwist demesin dedi. E menem oturtman, eşide oturtman. Aýtdym az nime de, nime üçin muny dedi oturan. Men watan haýyny emez dedi. Men watan dönügi emez dedi. Hım aýtdym. Kanday boladym aýtdym. Watan dönügi. Aktiwist, bloger, žurnalist. Только Türkmenistanda, только Türkmenistanda watan dönügi bolup biledi. Потому что şonaka şonaka akly kem adamlar ene şonda düşünedi. Amma özi Tursiýada ýaşap ýöreýän ha. Bu Merjan apamyz. E biledi mediany. Biledi situasiýalary. Meselem, может быть такое да? Ýa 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 korkandan edi oturan bu zady. I ustu вот напористо aýdyp oturan zady sen maňa доказать edeseň то что men aktiwist dedi. No maňa jelep de bileseň dedi. Gururyma nime de вот mende gururym ýok demek de. Eger-de maňa jelep, ogry, künti nime deseň de no maňa aktiwist deme. O gururyna gururynyň içine sıçyp bolady. Gururyna degip bolady. Hemme zat edip bolady. No aktiwist deme. Dogrumy? Okey. Okey. Теперь aktiwist i watan dönügi. Watan dönügi watan dönügi это что? Watan dönügi, вообще watan nime? Watan это определенная территория, граница. Ine Iran, Afgan, Özbek granicamyz это Türkmenistan. Это bizleriň ata watanymyz, ene watanymyz, ata watanymyz. Bizleriň baýdak, bizleriň watanymyzy simgeleýän bir baýdagymyz bar. Bizlerde dagymyz bar, daşymyz bar, derýamyz bar, kanalymyz bar, ine watanymyz. Halky bar. Halky bizler. Bizler. Ine halk, обычный adamy. Это watan. Dogrumy? Giriňler Google'a ýazyňlar watan nime demek. Hiç bir ýerde ýazmady. Prezident owa. Ili даже arkadag diýen söz ýok. Bilesem? Watan это мы с вами. Watan bizleriň topragymyz. Теперь watan dönügi. Watan dönügi bolmak üçin meniň Minimum bir ýerlerde pogon götermegim gerek, kakoý-to informasiýa bilmem gerek. Şo öz topragymy bir ýere satmak üçin. Ili Iran, ili Afgan, ili je Özbegistan, lýuboý bir sosedlarymyza bir kakoý-to informasiýany, şu ýerde şu zatlar bar, ine bu ýerini munda etseňizler. Hemme aktiwistler obyçnyý lýudi, sizden tapawudy ýok. Hawa. Teper hazir bu efir oçin ýomkiý bolady, oçin takoý razbiratelnyý bolady. Men razbirat etjek şu hatyny. Men dokažu, što eta ženşina, ona licemerka. Ýa dokažu, što ona ikiýüzlük korkaklygyny dokazat etjek. Bu korka diýe wideolardan. Wideo çek, wideoňy aýyr, wideoňy koýma dep efirlarynda aýda diýe. No men haçu wideo formatda men sizlere muny görkezjek. Hormatly meniň podpisçiklarym. Şu ýerde Türkmenistan halky owa meniň w osnownom podpisçiklarym, потому что Çarjowçany ili özbek düşünedi, ili türkmen düşünedi. Wsё, başga, başga hiç kim düşünmedi. I kazahlar, kyrgyzlar, Tsentralnyý Aziýadakiler düşünedi. Teper geleli Meryem, Merjan apamyza. Mahym, Mahymjan Babajanowa. Teper, bizler watan dönügi, maňa watan dönügi demeňler dediň. Dogrumy apam? Merjan apa. Okey. Men takoý faktyň öňünde koýjak. Merjan apa, siziň özüňiziň aýdan sözleriňiz bar. Siziň özüňiziň aýdan sözleriňiz bar. E men siziň saýfaňyzda hemmesini görkezemen. Hatda meni bloklapsyz, ýalňyş edipsiz. Это nu, kany siziň korkmysyz, zat etmisiz. Hawa. Geliň, men size bir ikide siziň koýan wideolaryňyzy size diňledim. Soň muny oturyp obsudit edeli. Hemmesini. Bir sekund. Tak. Merjan Babajanowa. Сейчас, sekundu. Начнем. Tak. Kaýsy wideosyny görkezemen sizlere? Mena şu wideosyny. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar. Hazreti Yuşa'dan tam ezan okundu. Hiçbir Şu ýerden diňleňler, hormatly podpisçikler. Nawerno eşidiler sizlere TikTok. Hawa, poýehali. Şeyiniz ýok bile bolsa ýanyňyzda ikamet pasajaksynız. Şu gepimiň soňuny getirin. Şimdi hiç bir şeyiniz yok bile olsa yanınızda ikamet, pasaport. Gerçekten şu an bir sürü kayıp başvuru var. Cenaze müdürlüğünde de ne kaydı var. E, adli tıpta da diyor siması Türkmen e, benzettiğimiz için sadece Türkmen diye toplu mezara götürüyoruz diyor. Yani kimsesizler mezarı. Şimdi Mary, Balkan, Aşgabat, Daşoguz, Lebap, kızı, erkeği, büyüğü, küçüğü hepinizden tek bir şey hayiş etjek. Hem siziň üçin, hem arkaňyzda kalanlar üçin. Hiçbir şeyiňiz olmasa-da kaşlýoňyzyň içine bir kağıda adyňyzy, familiýaňyzy, doglan ýylyňyzy we siziň eň ýakyn size ulaşabilinjegi bir telefon nomer şu kapçyň kaşilýoňyzyň içinde ýagny jüzdanyňyzyň içinde koýuň şuny haýyş sizlerden başyma bir şey gelmez demeýiň gerçekten demeýiň her an herkesiň başyna bir şey gelebilir. Tabi, tabii ki Allah korusun gelmesin ama gelebilir. Bir saat sonra, yarım saat sonra, bir gün sonra yani her şey çünkü Yüce Rabbimin Allah'ın elinde. Ne arkanızdakileri kıynayın aktarıp. Şu an kaç tane bana Türkmenlerim yazıyorsunuz kayıp. Ama gerçekten bir şey mesela ben öldüm diyelim üzerimde bir evrak yok. Kim bilsin benim ismimi cismimi kim bilsin. Morgda yatıyor yatıyor yakınlarda şu an o kadar kıymetsizleştik ki ne akraba akrabadan haber alıyor alanı vardır affedin ama genellikle uzaklaşma devirde yaşıyoruz. O yüzden hayır sizden arkanızda kalanları da zorlaman kimse size aktarmasın. Sadece hiç evrağınız olmasın ama siz biliyorsunuz siz olduğunuzu. Bir kağıda yaxşı yine yazıp adım bu, familyam bu, doğulan yerim bu, enemin adı bu, atamın adı bu, Türkmenistanlıyım. Bana bir şey olsa e, şu nomere arayın dep bir yakınınızın nomerini koyup bir kağıda yaxşı yine yazıp Tak. tele pak Daway şu aýdan sözüni wmesti hemmämiz bilelikde prokommentiruýem. Nime dedi? Nime dedi? Blin, wot garaňlar, это страшно. Jüzdanyňyzyň içine adyňyzy, familiýaňyzy ýazyp goýuňlar, ştoby size bir zat bolan ýagdaýynda polisler sizi tapyp bilsin. Dogrymy? Merjan apa. Men bilemen siz ýa Youtubda oturypsyz, ili hem TikTokda oturypsyz. Diňläpsiz 100%. Hawa. No men sizi prosto men sizi prosto ýeriňize goýjak. Siz hökmedi ýagşy göresiz-ä. Dogrymy? Ili ili hökmet söýersiz, ili же hökmet korkarsyz. Dogrymy? Siz maňa, meniň bratlaryma, sestrýonkalaryma, aktiwistlara, blogerlara, žurnalistlara, bütün adam haklary üçin öz hakyny sawunan adamlara watan dönügi dediňiz-ä. Dogrymy? Bilinmän kim kanaka hak berdi size ony aýtma. No dawayte men size awa siziň ýeriňizi görkezemen. Siziň ýalňyşyňyzy görkezemen. Siziň bizere eden hakarediňize, sögünjiňize men jogap beremen. Znaçit kandy bolady? Bizer Türkmenistan konsulstwasy bizere gerekmidi? Dogrymy? Bize reýesiz bolamyzak. O siziň aýdan sözüňize görä aýdyp oturman men. Hiç kim arkaňyzda, daže kowum garyndaşlaryň seni ne budut zabotici, dogrymy? A o Türkmenistandan Tursiýa nimäge geldi o ýaňky siziň aýdyp oturan watandaşyňyz ýazyp goýmaly kagyzyň içine. Nirden geldi, nimäge geldi? Hü? Turizm bilen geldimi? Ýok. Iş bilen geldi, dogrymy? Işlemek üçin. Dogrymy? Dogry. Geldiyse şöre Türkmenistandan kime çykmaly? Para konsulstwamyz neden çykmady? Hı? Indi wapşe daway düýp manysyna gidem. A nime üçin u ýandan beriýe gelip işlemeli? Sebäbini aýdyp bilersiz maňa? Hı? Hmm. Siz aýdyp bilmeseňizem men aýdaman. Потому что o watandaşyň ýönde işi ýok. Beçeleri bardyr, baky bilen ýok. Şo üçin şöre geledi. Siziň şu situasiýadan wyhody bizere, halka, bütün türkmen halkyna aýdypsyz. Bitte kagyz ýazyp goýuňlar. Sizlere eýe çykjak ýok. Dogrymy? Это же выход. Вот он выход. Ine. No, hökmetden hiç zat soramaňlar. Dogrymy? Siziň hatda şu efirde aýdan zadyňyz men ýadymdan çykarma. Nirde görüpsizler konsulstwa e, mezar daşy dikip bereni? No, nirde görüpsizler bir günde 55 adam ölende bir günde 55 adam ölende bütün Lüboý bara konçinli ülkäni alsaňyzlaram, Sewerny Koreýadan başga, это большая tragediýa. 55 adam bir günüň içinde ölse. Muny traur ederdiler Türkmenistan içinde. Это prost şu günü traur ederdiler. Hawa. Türkmen halkyny ýasa bogardylar. Meselem, telewideniýede aýdyp. Amma ýok. Uny Uny etmediler. Awa, ama siz nereden cesaret alyp size bu bu zatlary awa aýtma? Hı? Kim ber oturan? Okey. Muny aýtdym size, to что 55 adam öldi, daže habarlara çykarmadylar. Kim öldi, kanda öldi, nerde öldi? Awa. Hemme zat ine türk habarlarynda bar, amma türkmen mediasynda aýdylmady. Dogrymy? Uýam ýalňyş, unam aýdaýyň, uýam ýalňyş deň. Okey. Teper siziň soňky men wideosyny koýup oturmaýyn. Soňky siziň aýdan bitte wideoňyz bar. 3 sany 3 de ceset ýatan Hawa, i eýelerini agtaryp ýörendiňiz, garyndaş gomlaryny agtaryp ýörendiňiz. I tapyldy. Da, siziň saýaňyzda tapyldy. Может, siziň bolmasa hem, adamlar paýlaşan bolsalar, может, başga biriniň, amma tapyldy. Muny kim tapdy? Muny sizler, halk tapdy. Watandaşlar paýlaşarak, bir-birimiz bilen paýlaşarak bize muny tapdyk. Bizler demeýin, men bizler demän, siz tapdyňyz. Okey, siz tapdyňyz. Nime üçin konsulstwa eýe çykmady? Nime üçin şo zada jaýlananda owa hiç kanaka konsulstwa kömek etmedi? Hı? Почему? Nime üçin bizler şunda zyňyndy bolup galdyk? Nime üçin ony aýdyp bilmisiz? Bizler watan dönügi-de, a siz akça kuş. Dogrymy? Siz akça kuş, amma aktiwistler awa şu zady aýtdygy üçin, şu zady hökmetden soradygy üçin, şu zady bizler eýesiz, bizlere karajak ýok. Allo, hökmet de oturan adamlar watan dönügi boladylar-da. Amma siz pravilny hatyn, dogrymy? Siz, siz size luçy jelep desinler, no aktiwist demesinler. Dogrymy? Hı? Siz nerden özüňiz? Çarjowdan. Meniň önüp ösen ýerimden siz. Siz Çarjowly ýa? Hı? Aýrymçylyk ýok dediňiz-ä Türkmenistanda. Hiç kanaka aýrymçylyk ýok. Hawa. Çarjowy aýyrmydylar, Taşauzy aýyrmydylar. Bu hökümet milletparazlyk etmedi dediňiz, dogrymy? A men size dokazat edeyim, 32 ýyl, 33 ýyldyr, 33 ýyldyr Nyýazow, Berdimuhamedow i Serdar Berdimuhamedow şo politikany alyp gidip oturanyny. Hı? Men size dokazat edeyimi? Da? Dawayte poslushaýym, hormatly TikTok izleýjiler, YouTube izleýjiler, dawayte men po faktu vse postavlyu, ştoby ne bylo nikakih problem. Hatda özüňiz aýdasy, maňa unaka ýazmaňlar diýsiz. Dogrymy? Spasibo Nury. Eýwallah brat. Teper özüňiz aýdasy, maňa men şu dilimde geplemen, hawa, men çarjowly diýsiz, dogrymy? Dogrymy? Daway poslushaýym da. A soň aýdassyz ýok hiç kanaka problema ýok men hökmetden dowoln. A men nedowoln bolsam znaçt men watan dönügi bolaman dogrymy? Hum? Okey? Daway was poslushaýym što siziň rodnoý kyzyňyz Madina. Madina Bir gün ýaryldy. Nime dep ýaryldy? Nime dep özüniň içini dökdi? Daway şony eşidemiz. Men podgotovilsa çüçük. Awa, prosto poslushaý Madina nime dedi. Dawayte. Poýehali. Tak. Tek bir zat üçin uruş edemem, men türkmen, menem türkmen dep 35 ýyldan bäri şu aýrymçylyga maruz galaman. Nime dedi? Men türkmen. Men türkmen dep Dokazat etjek bolaman diýdi. Dogrymy? Men türkmen, men türkmen dep dokazat etjek bolaman. Neçe ýyldyr şu zada maruz galan? 35 ýyldyr. 35 ýyldyr şu zada maruz kalan. Menden 2-3 ýaş kiçgine Madina. Men 86-njy ýyl, wrode by 88 ýa 89 bolmaly. Menem şony aýdaman. Menem türkmen dimen. Bütün aktiwistleriň içinde bir men Youtube kanaly, TikTok kanalymy öz rodnoý, öz ene dilimde alyp baraman. I spasibo, hawa, moim bratyam, sestram da aktiwistlara. Oni ne tolko podderžiwayut da i daže meniň çažowullarymy uýaltyradylar. Ýene adam bile dedi, öz dilinde alyp baryp oturan, öz şiwesinde alyp baryp oturan dep. Bilesizlermi? Ine siziň kyzyňyz Madina ejir çekip ýören şu zatdan. Bilesizmi? Ne tolko Madina, hemmemiz, hemme çarjowlary şu hökmet, ne to što çarjowlary da, bütün kalan şiweli bar-a, başga şiwede geplidiler-ä. Hawa. Hemmesini aýyradylar. Daway dalşe poslushaýym nime dedi ýene. Bu oçin obýomnyý wideo bolady. Hawa, no eto togo stoit. Otweçaýu. Tak, poýehali. Dalşe slushaýym. Men Lebabyň türkmen dili şiwesi bilen gepleşemen. I to şondaýam üstümizden düşjek bolasla hany aýryp hany näme näme diýýäňow düşünemogow dep özüňizlerçe. Akany, ýagşy diýä. Hemme zat normalnyty. A w çom problema? Bu nime? Ine az okaňlar, şu ýerde hem ýazadylar. Bu hökmediň spesialny botlary. Merjen apa. Daway dalşe was poslushaýym. Medinäni. Men men soglasin s ney. Men Merjeniň aýdany bilen polnustyu soglasin. To što şu zat Türkmenistan içinde bar. Daway dalşe poslushaýym. Men öz sluçaýymy hem aýdyberemen. Bir minut. Sizler düşünmişsizler. No Türkmenistanda men Aşgabatda bolsun, Çarjowda bolsun hemme edaraya gidenimde ine şu türkmen dilim bilen gepleşip derdimi düşündiremen. Kim edarada oturanlar bile aýtmydy. Näme dostlar özüň dilinde geple, türkmençe geple demediler. Şu dişi düşünüp Işimi halledip bererler sag bolsunlar. Kimse Aşgabatda bilim ministerstwasyna gitdim men. Şu özümiň dilim bilen özümiň problemamy düşündirip sag bolsun Allah razy bolsunlar hallediberdiler we kimsem bilim ministerstwadakiler aýtmapdy maňa näme diýýäňow düşünemogow dep kim ular aýtmapdy. A özleriňizi bizerden üstün görertek nemeňizler bar? Aýdyňlar kany. Şu bizler şunakan şu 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 şonuň üçin sizler özümizlerden pes göremiz deňler kany bizerem bileli. Huda bar irdim. Özümi şu men türkmen men türkmen dep sizlere şu özümi dokazat etmekden irdim. Haý sizler has türkmensiler. Türkmenistanda köp millet bar. Azerbaycanı bar, Ermenisi bar, Kazağı bar, Orusu bar, Özbeği bar. Köp millet bar. E, sizler şolarıyam e, ayırsanızlar sizler Türkmen emez, has Türkmen bizler dese özünüzden neçe kurup Türkmen bolup kalaslar. Ha? Sen Türkmen emez, sen o emez, sen bu emez deseňizler neçe kurruk bolup galaslar. Teper indi geldik ýagşy ýerine. Okey. Men ýene şu aýdanyň bilen saglaşuş. Teper Gara, Medine, senem Madina senem diňläpsiň men 100% uweren. Men seň hakkyňy iýem ýok. Sen şu ýerde hökmede prost üstüne toz kondurmadan aýtdyň bu zady. Toz kondurmadyň. Kak by hökmediň munda hiç günäsi ýok. Dogrymy? Hökmediň günäsi ýok. Hawa. Nime dediň? Bilim ministrliginde aýtdylar. Bilim ministrliginde aýtdylar dediň. A nime indi? Bilim ministrem aýtyndy saňa şatyr dep, näme gürleýäňow dep. Bu bilim ministrligi-ow. Ponimaýeş? Maňa konsulstwada, maňa liçno Sen luçi gidiňler, meniň semýama elimde beçem bilen, hawa, maňa aýdan gepi gidiňler Özbegistan, özbek konsulstwasynda oňaryňlar dedi. Dokumentlaryňyzy. Kim aýtdy ony? Merdan Mustakowyň ýanynda ýadymdan çykdy ady. Hawa. Şo konsul aýtdy. Şo dokument beredir, oň konsul aýtdy maňa şony. Eslem, men öş kurumda, uş kuranda geçirdim men o zady. Git özbek konsulstwasy oňarat saňa dedi bu dokumentiňi. Indi Toz kondurmadyň okey. Men seň hakkyňy ýemedim, wideoňy kesmedim. Aýtdyň, hawa, i eşitdi hökümet seniň bu aýdanyňy. Tamammy? Daway ýedim dalşe. Tam уже, tam уже pointeresnee sen zatlar aýtdyň. Poslushaýyn. Bir sekund. Poýehali. Türkmenistan Respublikasy meni türkmen şitat edeni üçin maňa kimlik berdi, watandaşlyk berdi. Özleriňizler aýdasyzlar, Çarjow, Lebap myhmansöýerligi bilen bilinedi dep. Şu çeken wideolaryma garaň ine beýikde kommentariýa bassaňyz asyl wideoya ötediler. Kaýsy wideodan kaýsy wideoça gelipdi. Men ýalňyş bir zat çekmedim. Birinji gezek wideo çekenimde şundak kynaldym. Gözümiň ýaşyny silip soň başdan başlaýan. Wnimaniýa obraşat ediň men diýmem-de. No bizlerem insan ogly. Bizleriňem çustwalarymyz bar. Huda bar ýerden. Özümizlere men türkmen dep dokazat etmeye. Şu bizlerem araňyzlara alyňlar bizlerem türkmen dep özümi şu ýyrtynmakdan, dyrjaşmakdan. Haý ganyma özbek ganyam garyşybiledi. No men Türkmenistanda dogdum. Türkmen pasportym bar. No sen ony türkmen dogdum. Значит men türkmen. Meniň dilime, meniň türkmenligime koýuňlar indi. Huda bar koýuňlar. Nemeňizler paýlaşybileňiz ýoklar bizler bilen. Bizler şu özümiziň Lebabymyzda dogduk, özümiziň Lebabymyzda ketdeldik, özümiziň Lebabymyzda okadyk. Hiç kimiň öýüne gidenimiz ýok, hiç kimiň öýüni urup alamyz ýok. Şu ýerde Madina bar-a. Madina ine şu ýerden aýtdy. Ýüreginden aýtdy. Iskrinni aýtdy. Iskrinni aýtdy. To što ot ýüreginde bardy. Aýtdy ýa 35 ýyldyr dedi men şu zady çekgeli oturman. Doguldy bitdi de. Özüni bile bilenden soň da ýani 32 33 ýyldyr da adam akly başyna gelenden soň şu zatlary çeken. Это iskrinni bylo, wot ýürekden ýyglap aýtdy. Ýyglap, gözüni süpürip aýtdy, şunaka wideo çeki görem ýok dedi. Şunda emosionalny sostoýaniýa getiren ýok. Hiç kanaka bir wideo, tolko şu wideo getirdi dedi. Потому что ей больно, как и нам, и как и мне, понимаете? Теперь Просто, просто внима, вот внимание обратите. Звонок Türkmenistandan. Bitte звонок Türkmenistandan. Hawa. Всё. 90 gradus adam aýlanady. Prям 90 gradus aýlanady dany. I takoý zatlar aýdady. No bu kyzy men pikirimce Merjen apadan ýene hem mert çykdy. Az-maz bolsa hem tam kakoý-to decilda az-maz. Hawa. Merjen apa tek aýtmady. Hawa. Men watan dönügi emes, aktiwistler watan dönügi dep. Aýtmady, no. Prosto poslushaýym da, što ona skazala. Hawa. Medinäni. Prosto poslushaýym. Aktiwistler sizlere aýdy otupman. Obraşeniýe bizere. Aktiwistler, sizlere aýdy oturtman. Okey, diňle oturtman. Soňra men paýlaşypsylar, iznim bolmadan paýlaşypsylar. Özleriňizem şu näme ýerini paýlaşyp kesipsiler. Şu özümiň Çarjowskiý türkmen dilim bilen Türkmenistanda gitdim edarada şu dilim şu Çarjowskiý şiwem bilen gepleşsem meniň şu işimi çözüp oň nime halledip berediler. I to şolar aýtmydy özüň diliňde geple türkmençe geple düşünmedik demidiler diýen ýerimi kesipsiler. Madina, iminni seniň şu aýdan aýtdyň-a ýaňy bilim ministrliginde maňa hiç zat demediler dediň-ä, şu ýanyny kesmedim. Aýtdyň sen ony. Hawa aýtdyň, men podtwерждаю. Eşidopsizlarmy türkmen hökmedi bu Madina aýtdy ony. Aýtdy. Hawa. Sizleriň üstüňize toz kondurmady. Hawa aýtdy. Hakyny ýemedim. Dwigaemsya dalşe. Meniň Türkmenistan döwleti bilen, prezidentimiz bilen hiç bir problemam ýok. Sizleriň problemaňyz barsa ol sizleriň problemaňyz. Hudaýa şükür meniň hiç problemam nimem ýok. Madina, janym eken. Gara. Bizler nirde ýitirotmyz bilesenmi? Seniň derdiň meniň derdim emez deýen ýerde ýitirotmyz. Imin aýdotmyza. Sizleriň derdiňiz meniň derdim emez. Ene şu ýanda ýitirotmyz. Düşündiň? Seniň problemaň ýok, может. Потому что sen Hawa, bagtly ýaşa, sen şöyle ere diýipseň, Tursiýada kalopsaň, bagtly boluňlar. Allahym neşde beçe beren bolsa sizlere bagyşlasyn. Hiç. Men prosto naprosto priwetstwuýu da. No, есть takoý malenkiý fakt. Smotri, prosto naprosto ot sizler eneň liçno aýdan interwýusy bar. Tursiýa hemmeňizler gaýdypslar. Neme üçin gaýtdyňyzlar? Neme üçin? Elementarno. Ponimaýeş? Wot daway az men dalşe al gidemen. Hawa, eti nepravilno ýaňky aýdan sözüň. Hawa, sizleriň, sizleriň diýende eti halk. Eti bolşinstwo. Ine bu gün sag bolsunlar Kiprdan bir apam zwant edip akşam poprosit etdi Ankara Konsulstwada maňa bir randewu alyp ber, zwant edip düşübilem ýok diýip, men zwant etdim, ine şu dilim bilen, ine şu çarjowskiý şiwe dilim bilen gepleşdim. Sag bolsunlar, kömek etdiler, randewusyny aldym. No, ordakilerem aýtmady, düşünmedim. Türkmençe geple demediler. Allah razy bolsunlar, sag bolsunlar. Madina, maňa aýtdylar. Başga adamlara aýtdylar. Men maňa aýtdygyny men ýüzüne aýtdym. Mediýa çykyp aýtdym. Sen eşitdiň, başga adamlar eşitdi. Amma aýdybilmeýän adamlar bar bilesämi? Olar baram belki ýüzlerce, belki de müňlerce. Düşündiň? To što realno diskriminasiýa etdikleri. Düşündiňmi? Hawa. Sen za себя aýt. Za wseh aýtma. Ýedim daşa. Şonuň üçin aktiwistler meniň wideomdan özüňizlere zat çykarjak bolmaňlar, paý çykarjak bolmaňlar. Ine şöri, ine şöri, ine şöri wažno. Teper maňa garaňlar eý. Alo. Ine munaka zabluždasiýa edip ýören iki ponedelnik bilen tiktok açdym dep maňa garaňlar. Sizler nime kanaka prim ili kanaka sizleriň arkaňyzdan bir zat kazanmak. Sizler Merjan apada 105 müňden podpisçigi bar. Haý gel sende Medine 50 50 müňde podpisçik. Maňa garaňlar. Одно запомните вы. Одно запомните. Bizler Sizler вот лично aktiwistler sizler вообще не интересны. Абсолютно не интересны. Sizleriň arkaňyzdan prim kazanmak, ey, что вы говорите? Bize целый 6 million podpisçigi bolan prezidenti eleştiremiz. prezidenti 6 million podpisçigi bolan. Düşünesizlermi? Bizler Berdimuhamedowlaryň alyp baryp oturan syýasatyny aýdamyz. Sizler, sizler kim ow? Ponimaýete? Sizler daže ne interesny. Prosto meni wçera, pozawçera, agşam, öten agşam sizleriň eden efiriňizde oturdym, zapros uzatdym, engelledi. Madine engelledi. Hawa. Ýazdym, ýene engelledi. Bilesizlermi? No menem munakady bilemen pažalsta menem efirimde oturtman hazir owa sen gelseň seniň sessiz aly bilemen moderator özüm moderatorçylyk edemen prosto sessiz alaman i vsё это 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 ne общественный деятель bolady bilesäňmi eger-de aýdyp oturan zadyňa ene şunday otweçat edip bilmeseň no ladno men menem menem mende hem kameram bar mende hem efirim bar Mendeyem i mende kstati i youtubumam bar i twitterimam bar hawa i instagramam bar i facebookam bar predstavte sebe i men türkiýede içerik üreticisi bloger ofitsialny nalogymy hem tölemem men ponimaýte hawa a ýerde sizler zat Madina i Merjen apa Bu wideo bir zat dejek bolsaňyzlar hakaret etmedim men sizleriň açyk istoçniklardan sizleriň eden maňa meniň bratlaryma aktiwistiçeskiý obşestwoga aýdan zatlaryňyzy hawa men eleşdirip otman sizlerem sizler hakaret etdiňizler sizler ne nime üçin türkiýe kanda edip bunda türkiýe watan dönüklerini saklydy hä Nerde aýtdylar bizere watan dönügi Medi e, zat Merjen apa. Watan dönügi dep nerde aýtdylar? Türkmen hökmedi aýtdymy? Hı? Nerde ýazylan to što aktiwistler watan dönügi dep? Gde napisano? Hı? Siz liçno na danny moment aktiwistleriň obşestwasyny hakaret etdiňiz. Siz na danny moment bizlere töhmet atdyňyz, watan dönügi dediňiz. Türkmenistan hökmedi aýdan ýok zady, aýdybam bilmidi. Потому что dokazat edip bilmidi. Düşünesizlermi? Sizleriň mantygyňyz almady Merjen apa. Madina. Понимаете? Sizler muny dokazat edip bilmeýsizler, to что men ili же Nurmuhammet Annaýew, Dursoltan Taganowa, Abdulla Urusow, Atamurat Saparow, Ahmet Rahmanow ili Akmurat Öwezow. Kstati, Akmurat Öwezow. Akmurat Öwezow seni w podderžku tebä çekdi wideony. I aýtdy, Milletparazçylyk ýahşy emez dedi, etmeňler dedi. I öz öz sözi bilen şu zady düşüntirdi Akmurat Öwezow. Ama sen bu wideony çykaryp Akmurada aýdan bolasaň i şo bizere mesaj beren bolasaň. I şo kesipseň ine şu ýerini to şto men hökmede hökmedi eleştirmedim hökmede aýtmadym sakyn diýen ýeriňi aýyran eken. Ýok u wažnyý ýerlerini aldy. Wsego liş wažnyý ýerlerini aldy. Kotory önemli. Amma sen ony dediň. Okey. Ine men Akmurat Öwezow. Ine men koýdum şony. Seniň ýedik ýediň dediň-ä. E wot za brata ýa stawlю. Ine pažalsta gör. Pažalsta ine gör seniň aýdan zadyňy koýdum. Teper ýedim dalşe. Ýedim dalşe. Aşgabatda. Teper samoýe samoýe bilesizlermi? Nawernoý smak hemme zadyň smagy diňläli. Aşgabatdan ýazan köp bolan sopşeniýa ýazdylar. Aşgabatdan bir birkaç tane büýüklerimiz ýazan. Jigimjan örän gynandym-ow sen hakyky türkmen sen-ow ganyň garyşmasy däl sen ýürekden türkmen diýip. Gyzymjan köş kösenme zat etme sen türkmen sen türkmen diýip ýazan köp boldy. Ýani. Teper Znaçit, kandy bolady? Medinäniň aýdyşyna görä, men şunday düşünmeli. Eger-de bir kakoý-to menşinstwo, menşinstwoga bolşinstwo ili ne bolşinstwo, ýok, eto nepravilno budet, menşinstwoga hökmät dawit etse, hawa, sen ony aýdanyňda, soň aşga sen aýdasaň, çykarasaň media i öz kelleňdäkini aýdasaň, a wot ty wot tak, ty wot tak nepravilno. I Aşgabatdan zwanok gelse, wot sen özbek, i sen aýtdyň, ine, to, što türkmenleri şu günki gün, e, özbekleri şu günki gün, ine, şunday-şunday, hawa, diskriminirowat edip otuplar, dep aýdasaň dany koýasaň. I Aşgabatdan zwanok geledi, wsё, sen türkmen bolasaň. Это tak poluçaýtsa, da? Это tak poluçaýtsa, Medine. A men же saňa poweril şo birinji wideoňy görende, когда sen ýyglap, horsunyp uzady aýdanyňda, men liçno poweril. I Akmurat ätdi-ä, çykardy-ä wideony. Я говорю, вот это мой brat otwetil ýeý. Это blin, Понимаете, bir Nury adam bolsa ili Dusy adam bolsa, ili lýuboý bitta aktiwist adam bolsa, wsё, значит, naş общество skazalo, düşündiňizle? Ama ätdi, i menem ätjekdim, i kak Ak Ak Akmuradyň wideosy çykdy, ertesi günem munaka sözler. Bu nimäni ýatlady oturan bilesem? Odin w odin. Odin w odin boldy. Akmyrat ätdi-ä. I hazir öten agşam menem tak же, no, ne w podderžku, da, wot skažem, men primerno biletdim, da, ýa dumал, da, enesi, kyzy başga hiliräk, nu, neýse kyzy kyzydy, enesi bir akylly hatyn. Bu böküp ýöreýän zatlaryny görüp oturyp biz edip ýöreýän zatlaryny. I kimiň günäsi barlygynyam aýdar. Hawa, neýse aýtmasaýam edip oturan dep w podderžku men çykdym. Hawa, okazywается, ýabloko ot ýabloni daleko ne padaýet. Poslušaýym dalşe. Hawa, soň men, soň konkretno meniň bir kommentariýam bar sizlere. Men prosto örde beçelikden bu ýana çekdigim nimeni aýtdym. Ata menem Türkmen. Ana, eşitdiňizlermi? Ýene bir eze eşidemiz. Men prosto örde beçelikden bu ýana çekdigim nimeni aýtdym. Men prosto beçelikden bir ýana çekdiğim nekany aýtdym. Это как получается? Значит, и то zvonokdan soňam bar bu problema. Bu problema bar. Bu hökümet bizleri Maryny Maruf diýdi, Lebaplyny Şatyr, hawa, Tat diýdi, Taşawuzy Özbek diýdi, Balkanaýam Ballym diýdi. Geçiresizler men Aşgabat. Nu muny sizler edeňiz ýokla. Muny edip oturan hökümet. Düşündiňizler, ýaýyryp oturan bizleri. Bir ýere getiren ýok bizleri. Bir ýere topladan ýok bizleri. Düşündiňizler? Ine Medine aýdyp oturan. Men ýaşlygymdan bäri, undan öňki roliginde 35 ýyldyr bäri ine şunaka zat bilen karşy karşyýa. Nimäýe bizlere deýopslar? Bizler lebaply nemşetdik diýip oturan. Это o çom govorit? Это o çom govorit? Blin. Maňa gara Medine. Sen, sen, sen nirde hazir? Sen Tursiýada. Ponimaýeş? Sen Tursiýada. Sen nime üçin mazlumyň ýanynda emes? Wot этого ne mogu ponять. Nime üçin güçlüden prosto aýtma onda. Soň munaka etjek bolsaň, prosto sen özüňi özüň gömüpsaň. Daway wot posledniý nakasyny hem diňläli, potom prokommentiruem konkretno. Ata menem Türkmenistan bilen hiç bir problemam yok Hudaýa şükür. Köp özbek kardeşlerimiz ýalňyş düşünen, özbek bolanyň üçin uýaldyňmy ýa diýen, ýok unakan zat emes. Prosto sen özbek, sen özbege meňzeýsen demek başga, unižat edip aýdan tek başga bolady. Men şoňa nime etdim, ýogsa men zat emes. Özbeklere meňzesemem, zat etsemem anca gorjus. Özbek boldugyňdan uýalasaňmy dep ýazan adamlar bolan. Ýok. Kak by unizitelny formada aýdan aýdanlary üçin dep. Eý. A, garaňlar. Bu bizeriň problemamyz. Bu problema bar. Ponimaýte, bu problemamyz bar. Muny ancak ine şuny mediaýa çykyp bir birimize brat, hawa, sestrýonka desek bu может bolady. Bizeriň elimizde şu zat dogurlamak. Şu edilip oturan aýrymjylygy. Meselem, hazir Madina özbeklere как-то Hawa. Men şonda düşündim. Amma at sebe aýdyn, to što kandy desem. Nu, kak by, blin, nepravilno bolmasyn, unižat eden tek boldy. Kak by, nu sen çarjowly da, çarjowly. Bar bizerde özbek kanly bar. Özbeis Özbegistandan köçi gelenler bar. Hawa. I ço? Soň özbek dep, hawa, özbek diýende soň ýaňky aýdyşym tek, hawa, kak by unizitelno. Это же неправильно. Onda degilmi diýýär. Madina. При всем уважении. Nu, я тебя не уважаю, no ýeneýem aýdylmydy ondaý. Sen hazir prosto aldyň, hawa, çomduň. Когда тебя поддерживали, da, prosto aldyň özüňi batyrdyň. Hawa, ene şu roligiň bilen. Teper konkretno pridem Merjan apanyň özüne. Haý. Men Türkiýedäki türkmenlere, sizler hazir Tursiýada ýöräpsizler hemmäňizler. Hemmäňizler bilesizler. Nariniň zadyny, sluçysyny, Nariniň. Dogrymy? Kyzy ýitdi. Hawa, 15 günden soň tapyldy. Bütün media gije gündüz hawa tok şony aýdyp oturan. Ýatmadylar hemmesi tok şony aýtdylar. Açsaň hazyram şo. TikToka, lýuboý platforma girseň toka nari. Bizerde Güljemal öldi. Süleýman Tursunbaýew wesaýre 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 adamlar öldi. Soňky sluçine Güljemal. Ýigirmä ýaşy dolmadyk gyzyň iki gün galandy ýaşyna dolmasyna öli tapyldy. Özüni zyňypdy. Ýaşaýşy Baýramaly zyňdy özüni Aşgabatda. Üçünji etaždan ölen. Wsýo. Aktiwistlardan başga hiç kim aýdan ýok muny. Nime üçin aýdan ýok? Jesaret ýok. Kany, Merjen apa? Nime üçin şu zady aýdaňyz ýok? Hı? Bizler şuny aýdynça, Türkiýede aýdylsa eti normalny, halk aýtsa, bütün media, žurnalistler, aktiwistler, bütün Türkiýäniň aktiwistleri hemmesi aýtsa eti normalny. A когда Türkmenistan içinde Begüne beçeni, beçene beçe 20 ýaşy dolmadaly ölse Bizler şonuň nime üçin öldürildi, nime üçin şunuň hakky tapylan ýok, kim öldürdi dep soranymyzda bizler watan dönügi bolamyz. Ha? Это как понять? Nime üçin bizler Saltanat salt nime üçin bize kazaklar tek bolup bilmez ili türkler tek bolup bilmez? Hä? Это normalny общество edibiledi. Bileslem? Когда когда 100 müň podpisçikli adam özüni adekwatny alyp barsa, aýda oturan sözüni dikkat etse, Когда aýda oturan sözüne dikkat etse, to nikakih problem. Amma 100 müň podpisçik bilen aktiwistlere Tak. Hmm. Hazır bir sekund. Жалоба uğradyplar. Когда aktiwistler şunaka zatlary aýtsa, ine şu problemalary prosto-naprosto ortaga çykaryp, hawa, hökmetden sorasa, hökmetden sorap, hawa, talap etse, значит watan dönügi bolady. Tak. Ýene bir sözüňiz bar. Janly ýaýynda. Sizler nime üçin ýaşlara dogry ýol görkezeňiz ýoklar? Nime üçin tok ýamanlopslar? Watanymyzy opять-таки. Ýaňy obýasnil da to что Watan hawa i Gurbanguly это Berdimuhamedowlar вообще prezident bambaşga zat. Bizler ýaşlara aýdyp otupmyz. Hormatly bizleriň ýaşlarymyz. Sizler şu günki gün hawa çykmaňlar bäriýe. Türkmenistandan çykyp gaýtmaňlar işlemeýe. Türkmenistanyň içinde soraňlar işi. Türkmen hökmedi sizler obespeçiwit etsin. Diýip oturypmyz. Minnetdar bratýa. Kim podarka atyp oturan bolsa spasibo Talyp ömrüm. Hökmedi soraňlar diýmiz. Boldumy şunaka bir zat? Problema sokdumy şu hökmet? Wzýatka soradymy sizlere instituta girjek wagtlaryňyz? Çykyňlar aýdyňlar bizlere. Bizler aýdamyz sizler üçin. Bizler sizleriň hakkyňyzy i aýdamyz i sawunamyzam diýip oturypmyz. Şonaka deýinje bizler watan dönügi bolamyzda. Hı? Dogrymy? Unda siz kim bolasyz? Eger-de üç ölen watandaşymyza kimiň eýe çykmalysyny bilmeseňiz, ýa Türkmenistanda uragan bolanda owa ýitiren adamlarymyzy aýdy bilmeseňiz, ýa şu ýerde mezarlykda al gidip gömdüresiz adamlara, Allah razy bolsun sizden. Adamlar jaýlada size ýerbe ýer ine adyny familiýasyny ýazdyryp hawa koýduryp mezar taşyny ätdire size. Kim ätmeli däýende hök kim ätse ätsin toky hökmet ätmesin däýende ýa ýa bir siz maňa bir zady aýdyň şu ölen adamlar ine şu üçde öli nime üçin öldi sebebi nime hı? Siz aýdan gepiňizem bar işi men gejesi ýatanda hudaý maňa zwanok gelmesin bir ýerlerden hawa biri öldi demesinler. Nime üçin ölüp oturan bizleriň watandaşlar Tursiýada? Nime bolup oturan, nime sebäp bolup oturan, ştoby bizler şundy watandaşlar ýitiremiz i siziňki tek bitta общественный деятель korkady. Hä? Nime sebäpden ölüp otupdylar olar? I wapşe nime üçin Türkmenistandan çykyp gaýdyp otupdylar? Hä? Beçelerini, semýasyny ataryp, goýup gaýdyp otupdylar. Nime üçin bize bagtly ýaşa bilinmiz? Hä? Bizler şu zady aýtdygymyz üçin bize watan dönügi, siz aýtmadygyňyz üçin hawa. Siz kim bolasy şunda? Siz kim bolasy? Hı? Pri vsem uvaženiýi edip oturan zadyňyza, siz kim bolasyz? Onda siz halk dönügimi? Hä? Siz onda, Merjen apa, halk dönügimi? Hı? Bizler, men liçno öz adymdan aýdaman. Men ine şu Türkmenistan hökmedini edip oturan syýasadyna garşy bir men emes bütün aktiwistler, bütün ene şu ýerde oturan bratlarym meniň. Bilesem? I siz linçiwat etdirjekmisiz bizleri, aktiwistleri? Şo 500 adamyň içinde ýa 100 müň podpisçigiň içinde. Eger-de inanyň maňa, eger-de aktiwistler prosto siziň aýdan sözleriňizi, siziň eden wideolaryňyzy razbor etseler, prosto bilesiňmi, po çastям her aýdan sözüňizi prosto razbor etseler, Ynanyň maňa Merjen apa sizi bara sizi halk prosto her gün çykaddany her hili sözler aýdyp sizi prosto linçiwat edediler besmi siziň aýdyp oturan zatlaryňyz bizerden tapawudyňyz ýok siziň besmi bizerden tapawudyňyz ýok siz iminni siz aýdyp oturypsyz to şto hökmete eýe çykan ýok. Düşündiňizmi? I men uwerin erte size hem zwanit edediler. I size hem aýdadylar. Hawa. Koýuşda Hawa. Şoň üçin maňa garaň, prejde çem ço-to govorit komu-to da, ölçäp görüň apa. Maňa siz interesno emes. Absolýutno. Prosto şo güni men gördüm, to şto hawa bu Murat Bürgüt size naýžat edip töhmet atyp oturan. Aktiwist bolup bilmidi her kim her kim. Aktiwisti aktiwist bilesizlermi şüňkün cesaret istedi. Dogryny aýdyp hawa Karşy karşyýa ine şunda gelmek hökmediň ölüm bilen burun buruna gelmek her kime başartmydy. O bolubiledi Alişer sen bilimiň pes ýene bir zat u bu ne nady meniň bilimim üçin meni uwažat etmäge gerekmidi. Meni za moýu smelost uwažaýte. Za to şto men sizleriň karşyňyzda ine şularyň edip oturan işini aýdyp bile oturman. Hemme aktiwistler bilen bile bolup. Deslem. Şoň üçin aýtjak gepim, hawa. O Merjan apa, aktiwist demäň. Mert ýigitler, mert gyzlar deň. Düşündiňizmi? Men sizleňkiçe bolubilemýok deň. Men Allahdan korkaman başga hiç kimden korkunman. Görüp oturypmyz. Görüp oturypmyz siz kimden korkasyz. Görüp oturypmyz. Sizler bilen görüşdükmidi sizmi? Atamurat, Murat üç kişi bolup Atamurat Saparow i Muratda bitta aktiwist brat bardy. Meniň birinji wideom Sahatowa girip görüň. Bizler öýläýe bardyk. Iminno şu 55 adamyň üstüne zyýaratyna bardyk. Şonda siz sadaka berip oturandyňyz. Ýa siz berip oturandyňyz, ýa başgalary berip oturandy. Men siz bilen elleşip, salamlaşyp, hawa, sadakaňyz kabul bolsun diýen adamlaryň biri. Atamurat Saparow, ýanymdaky Murat brat. Bardykdan siz bilen salamlaşyp, siziň dasturhanyňyzda oturyp, hawa, eloý-ömin edip, hemme ýatanlaryň, hawa, zadyny okap gaýtdyk. Düşündiňiz? Siz prosto bilesizmi? Men size çesno aýdyn. Siziň ine bu 105 müň podpisçigiňiz siziň kelläňizi aýlady. Zazwezdits etdiňiz. Zwýozdnoý bolezn diýdiler. Ona izlečima. Когда siziň podpisçikleriňiz size dogrusyny aýdyp başlasa. Siziň auditoriýaňyz size dogrusyny aýdyp başlasa, ine onda siz ýeriňizi tapasyz apam. Şonuň üçin hawa aktiwistler dep. Aýtma. O 12 tek watan dönüklerde. I krome этого da Türkmenistanda oçurt görmedim dediňiz. Oçurt görmedim dediňiz, dogrymy? Her bir semýa türkmen türkmen bitte semýasy şu gün bitte özüniň rodnoýy bilen žert dededi. Ýa äri hatynyndan hatynyny uzadady ili hatyny ärini uzadady. Ştoby narda normalny ýaşamak üçin. Hawa. A bärden o hatyny uzadyp durady. Ili zady uzadyp durady, äri uzadyp durady. Oçurt ýeneýem bar. Siz görmisiz. Bilesizmi nime üçin görmisiz? Gözli kör dep eşitdiňizmi? Merjen apa. Siz gözli körlerden. Çykaryň şo rozwy oçkini. Ýok, sizde rozwy oçki ýok. Sizde litsemeriýa bar. Siz ýalan geplemäge ýagşy göresiz. Siz korkak. Siz gerçegi aýda bilmeýän adamlaryň biri. Hatä aýda oturan işiňiz, aýda oturan gepiňiz şo zat, amma otricat edesiz. Siz ýaman ýalňyş bolupsyz. Açyňlar görüňler wideosyny. Meniň aýtmagyma gerek ýok. Hiç gerek ýok. Prosta giriňler görüňler. Her bir aýdan sözi to što bizlerde hökmediň ýoklugyny aýdady. Wsё. Başga zat demedi. Soň 80 ýaşly enem bar dediňiz. Dogrymy? Allahym uzak ömür bersin eneňize. Uzak ömür bersin. Hudaýym jany sag bolsun eneňiziň. Çist ýürekden dilimende. Şondan korkasmy? To što bir zat bolady dep. Hı? Siz aýtdyňyz-a, köýlüler ynanmydy, e, köýlüler ynanady, kolhozdakiler ynanady, şoň üçin owa ýene nime, u, bu, owa. Hemmesini unižat etdiňiz, öz obaňyzdakileri, dogrymy? A sut-da w çom? Siz öz obaňyzdakilere hemmesi düşünmediler olar, kak by tipa koýun dediňiz, dogrymy? Hawa. Amma siz undan beteri apa. Siz watan bilen hökmediň tapawudyny bilmisiz. Siz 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 sizde sizde kelle ýok. Siz özüňizi birinden üst göresiz, amma ýalňyşasyz. Teper siziň eneňize uzak ömür bersin bara, kanda edip sizi owa ne bilim men bara siz bu elementarny sorag da ýene Çarjowda jaýym bar däpsiz men bilmän siz kaýsy owadan owa no Wot ýeşýo odin wopros. Ene sizlerde hökmet bilen problemaňyz ýok. Okey. A neme üçin sizler Türkmenistanda ene şu siz siz Merjen apa neme üçin şu jaýyňyzda ýaşaňyz ýok? Hı? Ýa obaňyzda ýaşaňyz ýok? Hı? Puluňyz köp siz aýdyşyňyza görä. Hawa hemme zadym bar dediňiz. Mende nikakih problem dediňiz. Ama Ýaşaňyz ýok. Neme üçin? Hatda daže aýtdyňyz, Tursiýada bizeri ikinji sort görediler dediňiz. Amma ýene hem siz Tursiýada. Ýene hem bir zat aýtdyňyz. Nime dediňiz? Bilesizler-ä bizeriň konsulstwo şundy işlidi. No halkymyz mal dediňiz. Goýun tek didisiz. Hemmesi tolpitsa. A bular nere ýetişsin disizmi? Hı? Znaýyz bizeriň halk mal da siziň aýdyşyňyza görä. Hı? Koýun, dogrymy? Nerde görüpdi? Hawa, konsulstwa, okoşka. Hı? A siz hiç kelläňize getirip görmediňizmi to što nado ж do takoý stepeni halky ugla kysdydylar biz dokument koýup, što adamlar w otçaýniýe baradylar. I. Oçura duran adamlary kaptaldan şetenekler geledi. Hawa. Puluna. Okoşkanyň arkasyndan baryp aladylar-a. A o duran pulsuz adamlara bilesen, bilesizlermi kanday agyr batady. Soň nipşe dedi ular? Öw dedi, dur, nere gidopsan, biz oçur, nere? Hawa, i adamlar kaharyna, koneçny baradylar, wlamywatsa dediler. Eger-de hawa, bulaň bu gidişi bolsa bu hökmediň halka hiç kanaka dokument bermin, hawa, i şu aýdan adamlaryam urup öldürjek bolsa, depip, basaman dep korkuzyp ýörejek bolsa, Aly siz munaka zady köp göresiz. No siziň hakkyňyz ýok. Halka koýun ýa mal demeye i aktiwistli aktiwistlareýam watan dönündi dönük demeyine demeye. Türkiye watan dönügi saklamydy. Düşündiňiz? Watan dönügine sygynma bermedi. Uluslar arasy korumaga almydy. Watan dönügine. Düşündiňiz? Siz aktiwistlere hakaret etdiňiz. Lutçy maňa jelep desinti, lutçy maňa künti desinti, lutçy meniň gururymy aýak altyna alyp tualede zyňsynty disiz, amma aktiwist demesin. A Türkiýe Watan dönügini saklamydy. Türkmenistan Watan dönügi demedi. Hiç bir ýerde çap edilmedi. Nerde ýazdy watan dönügi? Hä? Muny tsely Türkmenistan hökmedi aýdan ýok. Hiç ýerde ofitsialnyý geçen ýok. Siz u ýandan durup maňa we meniň obşestwama, aktiwistlara men sanap oturmaýyn her biriniň adyny, olara hakaret edesiz. Cesaret nerden alasyz apa? Hı? Maňa garaň. Sizde bitte kanalyňyz bar, dogrymy? Şu gün men wysказаться etdim. Men öz toçka zreniýamy aýtdym. A predstavte sebe, erte Nury aýdar, Talyp aýdar, Akyş Dosy aýdar öz pikirini. Başga aktiwistler aýdar. Hä? Soň nime bolady? Ataş aýdar. Soň nime bolady? Hı? Şonuň üçin maňa garaň, prejde çem ço-to govorit, tri raza podumajte. Düşündiňiz? Merjen apa. Siz korkak, men şu ýerden aýdaman size. Siz korkak, hawa, haddini bilmeýän, hawa, i zwýozdnyý boleznýu bolet edip oturan bitta hatynlaryň biri. Iki ponedelnik, hawa, Master Şefde iki ponedelnik ýemek programynda siz pikir edesiz, siz asmanlara uçduňyz. Ýok. Prizemli, sizi prizemlit etmek inanyň maňa wot oçin prosto i wsё. Şonuň üçin Merjen apa haddiňizi biliň. Prosto bizer tarabada karamaňa. Tamammy? Şu günlük bu kadar. Hemmäňize gelenleriňiz üçin spasibo. Blagodarýu hemmäňizi za waşu podderžku. Także TikTok, YouTube. Şu efiri kim görjek bolsa, pažalsta zaletaýte meniň erkin garaýşyma. Liçkama girseňizler Youtubyň surady bardyr. Giriňler obязательно podpisatsa ediňler TikTok. Я вас очень прошу. Podderžite. Doly şo wideo imенно erkin garaýyşda bolady. I erkin garaýyşdaky Youtube, pažalsta, basyňlar laýky, хотя бы 20 bolsun. Bu ýerde, predstavte себе, TikTokda уже 22 müň boldy. Berdi aldy ýigrimete bolan ýok. Hatya uje 120 130 adam oturan. Karoçe prosto her kim haddini bilsin, haddini aşmasyn. Biriniň hiç kimiň naher haky ýok biziň halkymyza mal demeye ili koýun demeye. I zwýozdnyý bolezniň tabletkasy bar apa. Hawa, meniň kommentariýalaryma giriň erkin garaýyşda şu ýerde adamlar ýazady. Tabletki at zwýozdnyý bolezni. Hemmäňize spasiba gelenleriňiz üçin. Podpisywaytes. Hawa. I hemmäňize dobrogo. Spasiba, spasiba еще raz spasiba. Spasiba YouTube. Hawa. Indiki efirde görüşinçäk. Hemmäňize blagodarю za вашу поддержку.